Paytahtymyz Aşgabat şäherine ýerleşen Türkmen Döwlet Gurjak Teatrynda Türkmenistanyň we Eýran Islam Respublikasynyň çağalarynyň dostluk hepdefi geçirildi. Dostluk hepdefiniň çäginde sergi we çağalar bilen gurjaklary ýasamak, surat çekmek we başga da birnäçe gyzykly oýunlar oýnamak ýaly güýmenjeler geçirildi. Bu dostluklyk hepde Türkmen Döwlet Gurjak Teatryna 18 dekabrçe dowam eder. سلام عرض میکنم به Salam, men adım Niksat Suzan, Halkara Parahatçylyk ilçisi hemde Çağalar Göçme Muzeyi'nin müdiri. Hemen çağalara hem de Türkmenistanyň adamlaryna salam bolsun. Bu çağalar hepdesine gelmegimiz Eýranda milli geçirilýän bayramçylyk bolan Şabe ýalda gijesine hem golaýlamagy, gabat gelmegi hasybdy begendirýär. Bu geçirilen çärede iki döwletiň dostçylykly, goňşulçylykly döwletiň çağalarynyň arasynda hassa hem bir-biriniň medeniýetini tanamagyna, bir-biriniň medeniýetine tanış bolmagyna hem ýardam berýär we bir-biriniň arasynda dostluk gatnaşyklar hem şeýle hem dowam etdirmegine hassa kömek berýär. Hemme jaňyda bu garşy almagyda köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun. یلدا پیشاپیش مبارک و زمستانی سپید رو در انتظار شما باشه انشالله. با لباس سنتی ترکمنستان و همچنین عروسک پسر با لباس سنتی مردمی ترکمنستان. بسم الله الرحمن الرحیم. نوید رسولی هستم، رایزن فرهنگی سفارت جمهوری اسلامی ایران در ترکمنستان. Men Navid Rasuli, Eýran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniyet meseleleri boýunça geňeşçisi. Naşuň siziň hem şaýat bolşuňyz ýaly Türkmen Döwlet Gurjak Teatryna Eýran Islam Respublikasynyň we Türkmenistanyň çağalarynyň dostluk hepdefiniň açylyş şäheresi geçirilip öter. 16-18 dekabr aralykda Türkmen Döwlet Gurjak Teatryna çağalarynyň dostluk hepdefine bagyşlanan birnäçe sonody saatlyk sapaklary geçiriler. Sonody saatlyk sapagynyň çägine çağalar intellektual ösüşe değişli bolan gyzykly hereketler, beden fiziki maşklaryny ýerine ýetirerler. Çylşyrymly bolan ýöne şol wagt hem gyzykly güýmenjeler bolan birnäçe suratlary çekerler. Çemçelerden ýasalan gurjaklary ýerine ýetirerler, şolaryň ýasalyşyny öwrenerler. Şeýle hem birnäçe taryhy medeni ýadygarlyklaryň suratlaryny gysga wagtyň dowamyny puzzlelary gurnamaklyk boýunça birnäçe ýarşlar geçirerler. Siziň hem görüşiňiz ýaly Eýran Islam Respublikasynyň Halkara Parahatçylyk ilçileri muzeýiniň ýol başçylary şuňky çäremizde Eýrandan gelirler we çağalar bilen şol sonody saatlyk sapaklaryny geçirerler. Eýran bilen Türkmenistanyň medeni gatnaşyklary barada eger belläp geçsek, bu gatnaşyklar gün-günden ösüp gelýär we bir ýylyň dowamynda Eýranyň hem de Türkmenistanyň bilelikdäki birnäçe medeni çäreleriniň geçirilenliginiň şaýady bolduk we geljekde hem şolar ýaly medeni çäreler geçiriler diýip umyt etýäris we pursatdan peýdalyp Türkmenistanyň hormatly prezidentine we gahrman arkadaga şolar ýaly bilelikdäki medeni çäreler geçirmeklik üçin döredip berýän mümkinçilikler üçin uly sag bolsun aýtýarym. Sag bolun. تشکر بکنم و همچنین برایشون آرزوی سلامتی دارم. متشکرم.